Bir olaqan şübheyi ki İslam'a oklanılıyor. İslam kılıcın zor bilen gelipdir dünya yüzüne. İslam zor bilen, İslam mecbur edipdir insanları tayinki özünün aşağına vazir destine salmak için. Ve şunu da şu gurrunu da ağırlanıp ey şeyla İslam zor bilen gelipdir ki dünya yüzüne. İslam katlı garet bilen, İslam bu kadar insanların kanını dökme bilen, insan bu kadar ha kavgalar bilen insanların arasına gelipdir bir nezir oluyor deyip bir azıcık entek gurrunu ağırlanıp otur. Ey Müslümanlık Allah, Mahtum olu Rumistan'a, Çallık kılıç Hindistan'a, Badakhşan'a, Türkistan'a, 7 iklime han bollu diye Mahtum olu şan. Doğru peygamberimiz sahabe-i kiramları bilen kılıç bilenlerini her yurtlar bar fethetti. Ama aya şol zor bilen, icbar bilen hak dini kabul ettirdi peygamberimiz. Aya bu kadar kaçlık aretler ettirmeyi. Aya bu kadar kanlar dökülüptürmüş ol vuruşlarda. Tarihten haberimiz yok. Bir entek peyami ağırlanıp oturmalı. İmam Ebul Hasan Nedevi rahmetullahi aleyh öz Kasas-ı Nebiyyin diyen kitabını getiriyor şu gurrunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vuruşlarının hemmeciği 87 tane. Peygamberimizin vuruşlarının hemmeciği 87 tane. 27'sinde özü barmış, 60 tanesinde özü yok. Özü barına gazva değil ya, özü yoğuna seriye değil ya. Cem'en 87 tane vuruş Müslüman ve kafirlerin arasında boluptur Peygamberimiz bar vaktinde. Ey Müslümanlar valla, şol vuruşların içinde neçe adamın kanı dökülüptür. Neçe Müslüman şehit boluptur ve neçe kafir helak boluptur. Ebul Hasan Nedevi rahmetullahi aleyh haydiye tamam vuruşlarının içinde iki taraftan ölün 1018 neferdi diye. Fakat 1018 neferdi. Gelip İslam katlı garet bilen, kan nükme bilen, zor bilen tamam yurtlara yayradı deyip aydiye Allah cevap verdiler. Vakti ki Fransa El-Cezayir'e deni Fransa bilen El-Cezayir'in arasında vuruş olanla birci deni bomba atomu bilen 40.000 adamı El-Cezayir'den yok edip himmeciklerini kan döküp de şehit etti. Ah yaşalarda ne deyip keplenmeye. Birci deni bomba atomu ki fakat azmayış için şu beceren bombum şu ater radyoaktivi kudretin ne kadar bağlılığını bilmek için birci tane bomba okladı El-Cezayir'in üstüne 40.000 adam şehit olmuş onunla. Peygambercan 87 tane vuruşumda 1.000 tane adam o da Müslüman ve kafirden Müslümanlar şehit olup kafirler helak olupdurlar. Nem deyip bugün kun bolyan bir cübbon baran bilen bir şehri dargadip göçürüyor Allah. Bir tofar adamları darga diyala nabud et diyala bula ne deyip adam gözüne vurulmalı. Eğer İslam zor bilen gelen olsa, kılıç bilen gelen olsa, Afrika ki şudur şu Müslüman neysen olacak. Endonezya ki ekseriyeti Müslüman, Malezya ki Punjab dersedi, yardı dini Müslüman, haysi bir kılıç şu yurtlara vardı. Haysi bir İslam'ın sepatı, İslam'ın koşunu şu yurtlara vardı. İslam barıptır ama hiç zor da yok o yurtlara. Hemmecikde Müslüman yurtlar. Yani ki elli yılın içinde bir amargeri olupdur. 1313 yıldan 1363 yıla var yansa 50 yıl arası. Şu 50 yılın içinde dünya boyunca değillen hayfi birinin roştuken hayfi bir köfeliye İslam, Yahudiyet, Nesraniyet, Zertuştiyet ve beyleki değiller hayfi bir köfeliyerliğine amar alanlarına şol 50 yılın içinde İslam dini beter avuç alıp barıptır.
Kan kövelmäge durupdurlar dünýe boýunça. Şol 50 ýylyň içinde musulmany kafirin birji däne de gurşy bolmapdyr musulmanlyk walla. Birji däne gurş musulmany kafirin artynda bolmapdyr şu 50 ýylyň içinde. Wa bagadyr ha musulman bolýanny kämmiş. Ya hemin şumada deňde Amerika ýurdunda bagat musulman bolýanken, Awropada bagat musulman bolýanken, İngilizde bagat musulman bolýanken, ey şol adamlara kim kılıç çekip sen musulman bolýar şumal? Awropa we Amerikada haýsy bir musulmanyň kılıçy, haýsy bir musulmanyň tiri tufangy däni şolary ejbar edýär musulman bolmagyna. Milyonlarça adam dünýä ýüzünde musulman bolýardy, haýsy bir şumal ejbar bilen musulman bolýar. Haýsy birine kılıç çekilipdir. Ya hemin yazda septemberdan soňra 9 ay soňramyny amar alyp görüpdirler. Hemin Amerikan özünde 34.000 adam musulman bolupdyr. Awropada 22.000 adam musulman bolupdyr. Köpüse ýana. Haýsy birine bar kılıç çekilen kam, sen musulman bol, bolmasa kanunda körsepdi. Ýa-da bulara hikmet kılıçy başlaryna baran mykam, ilim kılıçy başlaryna baran mykam, Kur'an kılıçy, şeriat kılıçy başlaryna baryp da olaň fikirlerini we ide we agydalaryny oýandyran mykam. Ýa-da demirden bolan tiri tufanklar üstüne baran mykam. Ey musulmanlar walla, şoňa aýdaýlyň, Inglistanyň ulukun newisendesi bir kim aýdýar? George Bernard Shaw diýen adam bir kefinne näme diýipdir, kulak asyň. Arabi terjüme bolanna aýdypdyr. İza melaka rajulun misla Muhammedin zamam al-umur fil alam al-muhtadar lakana ajdaru bihi an yahilla jami'a mashakilihi ve yajriba lil alam mazidan min as-sa'adati was-salam. Şol George Bernard Shaw diýen adam bir ulukun üşmelikde aýdypdyr. Eger şu zamanda diýipdir. Eger der asr hazır diýipdir. Eger Muhammed ýaly adam sallallahu aleyhi we sellem musulmanlyň peýgamberleri Muhammed ýaly adam şu dünýäniň müdiriýetini el alan bolsaydy tamamy muşkullarymyz hal bolardy diýipdir. Günmegün alam ýaktalypda saadaty artmagy durardy diýipdir. Haýsy bir adam kılıç çekip bolşuny aýtdyýdiran kamşyl adam ha? Özi kafir Inglistanyň bir ulukun meşhur newisendesiniň biri. Haýsy bir adam maruf bolan, bagat şarap harida, bagat raqs awazda, bagat qumarlyň sinne qarq bolup ýören, Cat Stevens diýen kafirike gelipdi musulman bolup, tamam urku jazyny diýip aýryp, hanyndygyny tätil edip, özüne Yusuf İslam ad takypda musulman bolupdyr. Haýsy kılıjyň zor bilen İslam'a gelen kam? Ki bugün bir bahanaň üstünde musulmanlar kılıç bilen dünýä ýüzüne ýaýrapdyr diýerler. Haýsy bir kılıç bilen şol musulman bolupdyrlar. Ýa-da ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Hikmetu maw'iza kılıçy bilen bu musulman bolan makam ýa-da. Ki gelip Hudaý saklasyn, irada aýbetmeli, musulmanlar zor bilen dünýäni feth edipdirler we eýeläpdirler diýip o şu gurrumda allanmaly. İnşallah berilen cevaplar bir kim kifayet etsin bir näçe oglulluň zihnindäki bolan suallara we ol serwer serdara alam şu oturuşykdan ruhunyň şahat bolmagy üçin berilen cevaplar bolla elhamdülillah.